Mehriban ileşer. Bugün Türkmen Portal web saytyny ýurdumyzdaky we dünýädäki hepdäniň wakalary. Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäherine iş taparyny amala aşyrdy. Türkmenistanyň prezidenti owa hojalyk toplumynyň meseleleri boýunça iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň prezidentiniň gatnaşmagyna täze mallarçylyk toplum ulanmagy berildi we beýleki habarlar. Noyabrda Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäheriniň gurulşynyň ikinji tapgyryna alınıp barlayan işleriň maksatnamasyny we gurulmagy meýilleşdirilýän detgalaryň şekil taslamalar bilen tanışdy. Türkmen halkynyň milli lideri ilki bilen Arkadaş şäherine barýan ýoluň uğurnaky aýlawly çatrykda ýerleşýän polatly binasynyň ýanyna gelip, bu ýoluň gurulşyna ulanylýan ferişdeleriň hiline, berkligine möhüm ähmiýet berilmeligine üns çekdi. Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäherine iş taparynyň dowamyny bu ýerde guruljak mescidiň, medeni dynjalş teýilgähiniň, lukmançylyk klasteriniň dolanýarş binasynyň hemde ýol ulog düzümine degişli beýleki bir näçe desgalaryň taslamalar bilen tanışyp, olaryň gurulşynyň depkininiň ýygyderli ýokarlandyrylmalygyny we görkezilen şekil taslamalaryna belliklerini aýtdy. Bu gurda alınıp barlayan işler boýunça degerli maslahatlaryny berdi. 1 dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Taňryguly Atahallyň hemde vilayet häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyny ýurdun owa hojalyk toplumyny hemde vilayetlerini alınıp barlayan işler bilen baglanşykly meselelere garally. Vilayetleriň häkimleri dowam edýän mewsimleýin owa hojalyk işleri hemde vilayetlerde ýurdun hemişelik bitaraplygynyň şanly 30 ýyllyk bayramyna görülýän taýýarlyk işler barada hasawatlar berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasawatlar diňläp, iş maslahatynyň ahyryny ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Taňryguly Atahallyň hemde vilayetleriň häkimlerine anyk tapşyryklar berdi. 1 dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna Altyn Halka Döwlet Kärhanasynyň täze mallarçylyk toplumy ulanmaga berildi. Bu ýerde mallarçylyk toplumynyň işini döwrewap usuly alyp barmak, mallaryň ýedegini sanly ulgam arkaly dolandyrmak üçin edara, barlykhana, naharhana binalary hemde jemi 500 baş maly saklamaga niýetlenilen 3 bölüm, 200 baş maly saklayan 2 bölüm, sagym bölümi, ot iýim meýdançasy, ýapyk görnüşli iýim ammary, şeýlede veterinariýa we karantin binalary, kömekçi desgalar hereket edýär. Türkmenistanyň prezidenti bölümler bilen tanışlandan soňra mallarçylyk toplumuna döredilen şertlere laýyklykda işleriň talaba laýyk ýola goýulmalygyny belledi we bu gurda maslahatlaryny tapşyryklaryny berdi. Şeýlehem Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 1 dekabrda täze mallarçylyk toplumy bilen tanışlykdan soňra Türkmenistanyň suw hojalygy baradaky döwlet komitetiniň Altyn Asr Türkmen köýli ara gatnaşyk we gözegçilik dolanýarş edarasyna geldi. Bu ýerde döwlet baştutany täze satyn alynan tirkek çekiji, ýangıç daşaýjy awtologlaryň hemde ekskavatorlaryň texnik aýratynlyklar bilen tanışdy. Dürli kysymly bu texnikalar puwdagyň öňden bar bolan emjamlaýyn binýadyny puwtalandyrýar. Ýokary önürjülükli bu texnikalaryň ýurdun ähli künjeklerine geçirilýän ýer suw gurulşyk işleriniň depkinlerini artdyrmagy, şor suw akawalaryny gije gündüzleýin tertipde arassalamagy, ekrançylyk ýerleriniň meliorativ ýagdaýyny düýpli gowlandyrmagy mümkinçilik berýär. 1 dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň tapşyrygy boýunça mejlisiň başlygy Dünýägözel Gulmanow Kuwait döwletiniň Türkmenistana täze bellenen adatdan daşary we dol ygtyýarly ilçisi Abdul Aziz Ahmad Al-Advany'den ynanç hatyny kabul etdi. Duşuň dowamyny diplomat milli parlamentiň düzümi we alyp barýan işleri Türkmenistanyň içer hemde daşar siýasatynyň esasy ugurlary bilen tanışdyryldy. Şeýle hem iki taraplaýyn we köp taraplaýyn görnüşdi. Üstünlükli öňe sürilýän Türkmen Kuwait döwlet ara gatnaşyklarynyň giň ugurlary boýunça pikir alşyldy.
Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk hukuk derejesine eýe bolmagynyň 30 ýyllygy münasibetli ýurdun merkezi banky şu ýylyň 1-nji dekabryndan 1-5-10 manatlyk modifisirlenen polimer banknotlary, şeýle hem täze 200 manatlyk polimer banknoty dolanşyga girdi. 1-5 we 10 manatlyk banknotlaryň rengi we şekli öňkü görnüşde saklanylyp, olarda halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynyň nyşany şekillenirilenir. 200 manatlyk banknotyň ýüz tarapyna, arkada binasynyň arka tarapyna bolsa, arkada şäher häkimliginiň dolanýyş binasynyň şekli ýerleşdirilipdir. Bu banknotlar Türkmenistanyň çägine, eýeçiliginiň görnüşini alyp barýan iş uğruna garamazdan tölegleriň ähli görnüşleri boýunça hökmany kabul edilmäge degişlidir. 2-nji dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Mary welaýatyny iş taparyny amala aşyryp, bu ýerde mögsümleýin owa hojalyk işleriniň barşy, şeýle hem owa milli maksatnamasynyň gelip çykýan wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça ýaýwanlandyrylan giň möçberli işler bilen tanışdy. Döwlet baştutany bu ýerde owa hojalyk toplumynyň ýol başçylarynyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Taňryguly Atahaly we Mary welaýatynyň häkimi Döwranberdi Annaberdiýew hemde beýleki degişli ýol başçylar häzirki wagtda ýurdun ylmy barlyk däneçilik, ekrançylyk we paýtaçylyk institutlar tarapyndan ýerine ýetirilýän işler, ekrançylyk ýerleriniň hasyllygyny artdyrmak, dürli ekinleriň täze görnüşlerini synak etmek uğruna alınıp barlayan toplumlaryň ylmy işler barada hasabat berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar dinläp, alınıp barlayan işler babatda degişli ýol başçylara birnäçe anyk tapşyryklar berdi. 3-nji dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkerde başçysy, goşun generaly Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde ýurdun harby hukuk goraýjy edaralarynyň şu ýylyň 11 aýyna ýerine ýetiren işleriniň netijelerini garaldy. Mejlisde Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary, goranmak ministri Begenç Gunnogduýew ýurdun ýaragly güýçlerini ýylyň başyndan bäri alınıp barlayan işler barada hasabat berdi. Soňra harby we hukuk goraýjy edaralaryň ýol başçylary gözegçilik edýän düzümlerini şu ýylyň 11 aýyna alınıp barlayan işleriň netijeleri barada hasabatlar berdiler. Prezident Serdar Berdimuhammedow hasabatlar dinläp, harby hukuk goraýjy edaralaryň ýol başçylaryna degişli tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Mejlisiň dowamyny döwlet baştutany Türkmenistanyň kaziýetleriniň kazylaryny wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hemde olara hünär derejelerini bermek hakyna resminama, şeýle hem prokurorlary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hakyna resminamalara gol çekdi. Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygy münasibetli 8-nji dekabrdan 12-nji dekabra çenli Aşgabatyň merkezi şaý ýollaryny, hususan garaşdyrlyk bitarap Türkmenistan we Türkmenbaş şaý ýollaryny awtowloglaryň hereketi wagtlaýynça çäklendirler. Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrligi tarapyndan iş, dinç we bayramçylyk günleri barada maglumatlary öz içine alýan 2026-njy ýyl üçin önümçilik senamasy neşir edildi. 2026-njy ýylda iş hepdeliginiň dowamlylygy 5 gün üçin 40 sagat, 6 gün üçin günne 7 sagatdan jemi 40 sagat, şeýle hem günne 6 sagatdan 6 gün üçin 36 sagat kesitlenildi. 2026-njy ýylda täze ýyl halkara denanlar güni, Orada bayramy, Milli Bahar bayramy, Konstitusiýa we döwlet baýdagynyň güni, Gurban bayramy, Garaşdyrlyk güni, Hatyra güni, halkara bitaraplyk güni, dinç güni diýilip eglan edildi. Bayramçylyk dinç günleriniň öňündäki iş gününiň iş wagty 1 sagat gysgaldylýar. Gijeki çalşyklar hem 1 sagat gysgaldylýar. Bu ýygy derli önümçilikleri degişli bolman, olarda gijeki çalşyklar günlükki iş bilen deňeşdirilýär. 5-nji dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi.
Onno şu ýylyň 11 aýyna ýurtda alınıp barılan işlerin jemlenildi. Şeýle hem ýurdy durmuş ykdysady taýdan ösdürmek boýunça ileri tutulýan wezipeler ara alınıp maslahatlaşyldy. Ilki bilen mejlisiň başlygy Dünýä Gözel Gulmanowa şu ýylyň ýanwar-noýabr aýlary aralygyna ýerine ýetirilen işler barada maglumat berdi. Şu döwürde kanunlaryň 27-si, mejlisiň kararlarynyň 20-si, daşary ýurtlaryň ilçilerinden anan çyhatlarynyň 10-sy kabul edildi. Soňra vice-premierler gözegçilik edýän düzümlerini şu ýylyň ýanwar-noýabr aýlaryna alınıp barılan işler barada hasawatlar berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasawatlar diňläp, ýurduň dürli toplumlaryna alınıp barılan işler bilen baglykda degişli ýol başçylara anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Şeýle hem mejlisiň dowamyny Türkmenistanyň prezidenti eýetçiliginiň görnüşine garamazdan ähli edara kärhanalaryň işgärlerine 20 dekabra çenli aýlyk zähmet haklarynyň tölenmeliligini belledi. Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýyna eýe bolmagynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli ýurduň ilatynyň halkara bitaraplyk gününi davaral belläp geçmegi we oňa diýinjalmak üçin oňaýly şertler döretmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti resminama gol çekdi. Resminama laýyklykda 2025-nji ýylyň 11-13 dekabry iş güni däldilip yglan edildi. Şeýle hem Türkmenistanyň prezidentiniň fermanynyň ýerine ýetirilmegi eýetçiliginiň görnüşine garamazdan ähli edaralaryň, kärhanalaryň, uramalaryň üçin edilmeligini bellenildi. Daşary ýurt jurnallaryň bir näçesi Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygyna ýörüýte sanlaryny bagyşlady. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň Medeniýet instituty tarapyndan çärekde bir gezek neşir edilýän Eco Heritage adly jurnalyň ýörüýte sany halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyna hemde Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygyna bagyşlandy. Hindistan Respublikasynyň New Delhi şäherine çap edilýän Business Central Asia halkara jurnaly şu ýylyň noýabr aýyna qysany Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygyna hemde ýurdun gazanýan üstünlüklerine bagyşlady. Gruziýada Foreign Business in Georgia jurnalynyň Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygyna bagyşlanan ýörüýte sany neşir edildi. Şanhaýyň Xiaotun Üniversitetiniň alymlary howadan içimlik suw alyp başladylar. İşlenip düzülen tehnologiýa durly howa şertlerini, şol sany pes çyğylykda howada garaşylan netijäni berdi. Tilsimat howany ýygnamagy we suwuk hala getirmäge esaslanandyr. Oýlap tapşyň ýene bir düzüm bölegi ýyllyk sorjynyň ulanylmagyna esaslanýar. Alymlaryň hasaplamalarına görä, olaryň Newhouse ýer togalagynyň durly künjeklerini, suw ýetmezçiligini aradan aýyrmagy mümkinçilik berer. İşläp düzüşüň çäklerini ýörüýte beýik gurnalyp, ol öz başdak işlemek üçin gün energiýasyny peýdalanýar. Beýik her gün 50 litr içimlik suw öňürmäge mümkinçilik berýär. Enjam durly howa üýtgeşmelerini uýgunlaşandyr. Ol howanyň çyýglygyny 35-den 99 götermeçenli derejesine hemde 15-40 gradus howa temperaturasy şertlerine netijeli bolup biler. İngiliz diliniň Oxford sözlügi rage-bait sözüni 2025-nji ýylyň sözü hökmünde yglan etdi. Rage-bait adalgasy jemgyýetçilik ses berilişiginiň jemleri boýunça saýlandy. Hemde Oxfordyň dilçiler tarapyndan 2025-nji ýylyň bulon mujorluk häsiýetini iň takyk şöhrelendirýär diýilip yglan edildi. Neşiriň ýazmagyna görä, bu söz sosial torlarda we web saytlarda gyzyklandyrmak hemde köp tamaşa etdirmek üçin adamlarda yaramaz duýgulary, gahar gazaby, zorluk döretmek üçin niýetlenen kontentdi aňladýar. Rage-bait sözi Oxford sözlüginiň saytyna online ses berilişikden soňra tamamlanyp barýan ýylyň sözü hökmünde yglan edildi. Sany we şeýle hem 2 sany adalga girdi. Olar internetde maksatlaryň oňyn keşfi döretmegi aňladýan Aura
ferming we fiziki görnüşini özüni duyuşun gowlandyrmak üçin bedenin bilen sygnallar geçirmegi aňlaýan biohacking sözlerdir. Günorta Koreýanyň Samsung kompaniyasy garaşlanyndan arzan boljak ilkinji 3 eplenýän smartfonuny satýa goýurmäge taýýarlanýar. Onun başlangıç bahasy 2447 Amerikan dollar bolar diýilip çaklanylýar. Bu ilki başda çaklanan 3000 dollar narxdan arzan bolar. Şonlukda kompaniýanyň Galaxy Z Fold adly täze önümi häzirki wagtda bazarda el yeterli bolan 3 eplenýän Huawei Mate X-T smartfonunyň 2520 Amerikan dollar ýeketäk bäsleşi bolar. Täze 3 eplenýän smartfon geljek 2026-njy ýylda satýa goýberler diýilip garaşylýar. 6-njy çarwadarlaryň bütün dünýä oýunlarynyň baýdagy Kilimanjaro dağa gerşine Afrikanyň 5895 metr beýikligine çykarly. Bu simbolik işi Qırğız Respublikasynyň Alpinizm we dağa minijileriň Assosiasiýasynyň prezidenti Everest'e ilkinji çykan Qırgızstanly Eduard Kubatow ýerine ýetirdi. Kubatowyň sözlerine görä, çarwadarlaryň bütün dünýä oýunynyň baýdagynyň Kilimanjaro'nun gerşine dikkelmegi 2026-njy ýylda ýene Qırgızstana geçek uly meçwerli wakanyň nyşany boldy. Türkmenistanda 3 turgan boks boýunça dünýä çempionatyna gatnaşýar. Çempionat 4-nji 13-nji dekabr aralygynda Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubay şäherine Halkara Boks Assosiasiýasynyň howanarlygyna geçirilýär. Yeňil agram derejesini 60 kilograma çenli ýurdumyzda 25 ýaşly Ihlas Kılıçjanow wekilçilik eder. Yarım agyr agram derejesini 71 kilograma çenli 23 ýaşly Bayram Durdy Nurmuhammedow ringe çykar. Ýokary agyr agram derejesini 92 kilogramdan ýokary 24 ýaşly Döwlet Islamow çykyş eder. Dünya çempionatynyň umum baýrak gaznasy 8 milyon 32 000 dollar bolup, ol dünýäniň iň gowy 104 boksçysynyň arasynda paýlanar. Yeňijileri altyn medallar bilen birlikde 300 000 dollar, kümüş medalyň eýelerine 150 000 dollar, bürünç medalyň eýelerine bolsa 75 000 dollar goşurlar. Çäriýek finala çykyp 5-nji orny eýeleýänler bolsa 10 000 dollar bilen syýlaglanarlar. Türkmenistanyň Içeri işler Ministrliginiň Galkan Gyşky Oýunlar sport merkeziniň buz meýdançasyna bitaraplyk kubogy atly hokkey ýarşy başlady. Ýarş 16-njy dekabra çenli dowam eder. Ýarşa 8 topor gatnaşýar. Ýarş Türkmenistanyň Bedenteriýa sport baradaky döwlet komitetiniň gollaw bermegine geçirilýär. Gatnaşýan toporlaryň arasynda Galkan, Nesil, Watançy, Merdana, Bürgüt, Oğuzhan, Şir we Alparslan bar.